Murat abi. Hoş geldiniz. Selamun aleykümler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir ikinizi alayım. Evet, hoş geldin. Aleyküm Murat abi. Yeni yazıp Var aşağıdan. neme mi yazıp bolya mı? Yok yazıp bulana. Sağ Onu taraf 3 sıra noktada. Tamam. Sağ taraf 3 noktada bak. o. Neme yazıp şu önküzü komentari olmalı tutar okusana. أستعرض كومنتاريا هو هذا البربرمنت يو أستعرض كومنتاريا ونيالل أستعرض كومنتاريا نعم والله قوانتك يا ذا اليمن أنا من البرات رياضو ثنا خوش geldiniz. Yazın. Kayda am tutayda ne emmadı onu. Atreski video kadar أستعرض كومنتاريا yüzüğü neme Basyan olin neme çıkıyor da klaviaturya çıkıyor başka zat yok. Böyle bas aşağıda ne emma şurada okuyup beraydı. Переключатель камера Ondan Atreski video подарки, инструменты, подарка, воно пакет, сундук, взаимодействие, приостановлена трансляция. Выключить микрофон olacak. Приостановить трансляция oğlum dela. Настройка gireyim hemen. Sayda настройка var. Girdim. Настройка комментария diye. Şunu basayım. tamam. Разрешение комментария. Разрешить фильтровать комментария. Şu vokala yazılmış. Şunu açayım ha. Tamam. Atlemesini. Ну, комментария помещения зрителями. Vıkılayt onu. İnnine mi? Al görani. Yazsınlar. Nereye yazıp bileme yukarı çıkanlar yazsınlar. Adamlar hoş geldiniz. Bir komentar yazıp oluyor mu? Yo yaz yani yo. Ana, Yaz. açıldı ya. Açıldı mı? Tamam açıldı. Öyle. Çilamaya diye bunu malali. Yine orta parçalı mı aleyküm? Bizim ne mi? Bir TikTok'ta da attın ne? Her hili kim gönlüne, yüreğine ne mi yalısı gelse, aydası gelse, rolü koyuyorsa gelse çıkarıver ya oraya. Katı hedirlik olup durup Türkmenistan'ımızın TikTok'u girip doğru mu, yanlış mı, hiç yıl o tarafa seyrediler ne oğa. Yönü bir zatlar koyuyorlar. Son anırsı
Dogry hasapmy, ýalňyşmy diýen şu zatlaryň bir üstünde duralýyn. Esasan maryn ha bir özüni göregli hasap edýär. Bir haram mar, şatlyk şyhy diýär. Oňa degeler adamlar ädim. Bizim internet ulgamymyz sosial mediada esasan TikTok'ta türkmenlerimiziň köp girýän ulgamyny bizim käbir adamlarymyz bar. Hilegerlik ýol bilen bizim aktivistleriň, çapakçylaryň, opozisiýanyň şoňa beňdeş adamlaryň içine gelip özüne biznes açypdyrlar. Öz bähbitlerine. O näýli biznes bolýar? Häzir men açyk şu maýa girmedim ay inşallah maýa diýär. Nasip. Ruhsat geçmedinmi? Şılamaya gidiyen şu gözden ayağım hocam. Girdi mi? Geldim ağam. Salam aleyküm. Neme mi? Beylek, aleyküm, hoş geldiniz. Kamenta, moderator var mı ka? Can geldi ağam. Can geldi ağam. Can geldi ağam. Men yazdım. Yan giripdim, ben gel çağıracağım. Durunga geçemizde, tema geçemizde. Häzir sen aktivist bol, sen çapakçı bol, sen opozisiýa bol, tapawut ýok. Adamlar hemmemiziň saýdymyza girip her hili oyun oynan bir adamın üstüne durjak, oňa bir çalawek X diýip geçeliň. Hemmeňizden ünsür dinleýän bolsaňyz çalawek X diýen adamyň 20 sany accounty bar. 20 sany accounty bar. Bir accountyny ora beýleksini, meret beýleksini, itimady beýleksini ulgur. Edaraň ady şonýaly accountlary bar. Bir adamyň şonça accounty. Bol adam näme oýun edýär? Hemmemize degişildir şoňa ünsürseňiz adam. Bol adamyň oýuny şumat çapakçılardan alalım ya aktivistlerden alalım. Aktivistlerden birini alalı kimi? Aşeyle alamazda ediydi alalı Eskoni. Eskoni he öňe çykyp otýar. Günni TikTok'ta aşy çalawek X var. Bu bir accounty aýdaly negatif account diýeli. Şoň bilen Eskoni üstüne suwlatyny goýup yamanlap söwüp ijesini, bacısını degip roli koyuyor. Ay Eskoda aktivist buna karşılık yazıyor yönü kimligini bilen yok. Bir kellesinde pikiri ay bir çapakçıyın biri. Abi çalawek X var, beylek accountu var. Beylek accountunu akıllı account diye hasap ediyor. Akıllı hasap accountundan giriyor da Esko Ýup çykarýar. Eskonin ha geroy diýe Türkmenistanyň gahremany ha bu tuleme ýürekli oglanny. Bu oyun erkiniň başyndan geçen bolmaly. Bu oyun bir hepde çekýär. Bir hepde bolanda bu çalawek X'in negatif accounta bara diňe naýjat edýär Esko agzyndan gelen. Esko da oňa söýýär, gözläp tapylyny beýlek account var, akıllı account'undan diňe Eskoni öwýär, geroy edýär. Aktivistleriň ha tuleme görüldüse edip öwýär. Soňanyň Eskoda näme görüp durda aktivist, beýlekin tapylyny söýüşip näre soýun olup ber. Bulam bäden beýlek account, akıllı account'undan bulam Eskoli kurlap otyr. Salam diýip bir Eskoni ýaýyna girýär, salamlaşýar, ýazyşar, diňe emodan gürleşýär. Emodan gürleşýärde kim aýdýar saňa bu haramzady töwülüp diýe her durly edip seni bir çapakçy
Oyuptar rolik di ay bilemek üçün tutaysam öldür näme derniye. Tepin tümeker hay bolya oğrunu yapyalar geçyalar yine de bir negatif account'u bilen eski üstüne hücum ediyor. Başka ondan beterrek sövüşler bilen rolikler oyya. Akıllı account'u bilen hem giren olya ikisi bir adam adamlar profesyonel adam, işini bilen adam, maşenik adam, dine pul hareketini ediyen adam, gerek olsa on surutunu adına orta koyuyor. Yani şu men gurrunum sizin hemmenizin başınızdan geçen olmalı. Ol men de geçti. Şu mat kontrolörde de öwede de nemede de geçenler aşağıda da beyle ki kim öňe dadı mı? Bırakawundy, negatif akawundy, dünya şoňa hücum etmeli. Yalana suratına oymalı ya onu harama çıkarmalı, akılla kandı bilenem, onu övmeli. Yani ki bir adam onu hiç kim bilen o, on akavundu ken. Bu adamın oyunu şol, taktikası şol, şu adamları içine girip, işi, pulu, giriye, ediye onun. Bu akılla kandı bilen, iki telefonla eline, önüne otuyor. Böyle ki negatif akavunduna yazıyor. Ay diye sen eski oğluna ne için beydip söyleyene beytme eyle böyle diye ol böyle kakağındın nam yazıyor negatiften ayo haramlada vatan önük ol büyük akılla kakağındın ne yazıyor sen ne men siliyan morson üçüp diye udali de turolu diye sen silamson sen avren üçün üçüren niye boldu eski oyu veriyor akılla kakağındını ne diye men yazışmamız diye şoň bilen. Ay görýär bolýar iki tane accountda yazylşylan biri söýgün, biri bollap berýär. İkisi aýry adam bolup geçýär. Aslında bir adam. Bir adamın oýuny şu. Böyle ha onu aýyrdy ya. Aýyrdy ya da onuň eski näme ha bular onu maňa kömek etdi näme aýyrdy aktivist yürekden yapışýar. Bu akıl account bilen ýene ýazýar eski onu gerek maglumatlar soruya gerek saatlarına loğruya buloğun. Sonra yine dedi yakın lakavundunun esko diye sen diye düşmanın var ay aktivist bolsun, çapakçı olsun, hükümet işgari olsun, son videosu gerek mi? Ya suratı gerek mi? Adresi gerek mi? Telefon numarı gerek mi? Ay o olay diye var men bile haram men karşıma çıkan $2000 soraya. Gönül $2000 veriyen diye. Men adresi gerek mi? Sesi gerek mi koyuyun niye? Köp kişinin başından şu atlar geçendir. Orada hovo diye başaktan yazayın. Ay neyme? Men ne agent diye. Kim yansa şu yansın niye? Men öyle pulum milyon niye? Ne bu işi, ne bu biznesi? Bu adamın can dost kim? Şatlık şeyhi. Şatlık şeyhi bilen işleşiyor. Öňle şatlyga diýdi $2000. La primer şatlyga näme? Nur Muhammed Anayf diýilýär. Bolar dur sultan niýe bu öňe çykýan aktivistleriň danysy gerek, gurruňy gerek, adresi gerek. Ya yüzünü görkezmän çykýanlar kän şolar gerek. Abi çalawek X var bu diýene ýene bir professional bu adamlary pırla oýnayan oglun, işini bilýän oglun. Oňulyana betul şonu ýaly diýdi. Kim gerek bolsa bırakandynyn on üstüne najat diye beýle kakandynyn öwüp geri edip çykarýar. İşeýdi ben da berýär giriýär beýle adamy. Şatlykdan 2000 sonrasy näme şatlyk näme jüňsünden çykaryp bermeli. Ýöne berýär, o näil berýär. Şatlygyň ýükünü tutup duranlar bar. Olara diýär plan bar, ýurdumuzy vatanımızı tankit ediyor. O şoň diye sesi gerek, adresi gerek, yüzü gerek, yüzünü görkezmän urlýar o bar diye. Ana Allah diye men diye bir agendim var diye. Şu ol agent onun saatlyga 2 diýen bolsa saat ýokarrak diýýärdi. 2 noňa berýär, üstüniň öz bähridini alýar. Şonu ýaly işleşýärdi. Saatlyk pikir edýär, bu şalewek agenti, şatlyk şeýhi. Sen bir haramzadasyň. Sen pikir edýärsiň, ol ogluny men ullonýan. Sen başga zat ullonýan, ol oglun sen ullonýan.
Oň ýanynda sen peşga, kim kimi ullanyýar, kim kimin suratyny berýär. Masaly üçin aýdaly sen oýunatky 200'lü. Siz men sesimi geçirdiler saňa. Şo çalaba X berdi men sesimi. Yerine näme berdiň oň? Yerine näme berdiň? Men sesimi eden hereketimi kim bilen näme gürleşenim bolsam hemme ýerde jogabyny berer. Tıçmadyk göte bok ýapyşmaz. Ýöne sen haram sözüňe jogap berip bilmersiň. Şatlyk şeýhi saňa diýen sen sözüňe jogap berip bilmersiň. Ol çalabek ikis aýdaly şeýle o şeytan ten adam bolla giray. İkiňizin kontraktyňyz bar, bir ýeriňiz bilen işleşýäňiz, sen pikir edýänsiň ondan men ullanýan. O şeytan näşeýle alanda palçyň ýany bizde palçy bolup geçýär, palçyň ýanyna bir şeytan gelýär-de kontrakt baglaşýar, men sen bilen ne işleşeýin, ne gelen adama näme bolanyny, boljagy aýdyp bereýin diýär. Şeytan bilen kontrakt baglaşýar palçy. Çoň kavar ya, şeytan 8 sany işini bitirse, ol palçyň 2 sanyjak işini bitirip berýär. Kimiki ýokarda oturýar, haýsa bassanjakda. Şatyk sen ýelöwsen, ýel öwsen, saňa ýelöwsen milýär. Ýel haýsy taraba şemal gatyrak öwse, şo taraplyk 200'lü haramsyň. Haramlyňam ýüzüňe goýa-goýa gelinýändir. Gerek bolsa menem üstü bilen goýup bereýin. Şatlygyň ýüpini tutup oturan adamlar size ýüzlenýän. Bu siziň şatlygyňyz bar, şeýhiýiňiz. Buňy näme jalawyny goýberdiňizmi, ýa başyna goýberdiňizmi? Ortalygy garşdyryp kelle gaýdapmy? Kontrolly syptyrdyňyz buny. Siz şunu ýüpini tutýanlar size ýene bir sapar aýdýan ýüzlenýän. Bu haramyň şatlygyň elinin telefonunu alın, kontrol edin, analiz edin. 3 tane telefonu vardır. Şonda hemme zatlar gerek malumatlarymyzam çykar. Gerek bolsa men bilen habarlaşsaňyz men goşmaça bererim. Bu adam 200'lü ýemine sebäbi vardır. Türkmenlerde TikTok esasy TikTok'un üstü bilen internet urşu gidýärde. TikTok'ta internetde dogry adamy ýalňyş edip goýýandyr roli. Ýalňyş adamlarym dogry edip goýýandyr. Şu men sözüm gazaklansaňyz köp manyny berýändirler. Köp zat içine sygýar. Şu aýdanlamam. Bizde bir 4 sanak gyz bardy. Bir ana otur ştaýda. Beýleklere möýdüňiz bilýäňiz. Watana, ýurda garşylyk görkezlenlere garşylyk görkezip çykan mert gyzlardy. Näetdi? Watan önüne geçip çykardy. Sizem dogry diýdiňiz, hata etdiňiz. Dogry adamy ýalňyş edip roli goýýar, ýalňyş adamam dogry edip goýýar. Düşünýänsiňiz, näsiziň oglanyňyzyň edýän hereketi şatlyk. Haramlarda sen hiç şeýle çylagy, hormaty bilýän adam dälsen. Dün bir roli goýupsyň, şemşat diýip bir gyz bilen gürleşdim men. Men gürleşdim, şo İsa diýen o barno ýolan, ony her kim hem tanýar. Bir ýyldan gowrak her kim bilem şo adana pul geçirdik. Tanıyan adam geçirdi. Ocağa şoğlunun doğrudan kellesinde şol erbet kesel var, yarosu. Maňa gelen maglumat, şemşat diýilýän gyý. Agy senem 5 tonna İsaň ejesi. Aglyň hapalap bilýän eken, men habarym ýok, bilmedim sen şatlyk şeýhi haram bilen bir pedalla oturup bir narkomanlygy bilmedim agy.
Ýöne men sana jaň etdim, jaň edem dedi. Sen bilen 8 minut 59 sekund gürleşipdir. Ýazgylar bar. Jaň edemde diýdim, Murad aga diýerler maňa. Şatlyk Şehiýew diýip biri bar, şoň bir ýalňyşlary bar, üstüni aşyp, halka ýetirjek roly goýjak. Şoň üçin men material jemläp ýörüm, gyzyklanyp ýörüm. Ay meni goýma, nämetme, bor seni goýjak gelýärni 2000 aldyňmy ýa 5000 aldyňmy. Şo gyzyklanýar ýa, size berilen 5000. Hani beren bolsa şol adamyň özü diýdim. Şol adamyň adyna men sana aýdaýyn. Şemşat, sen öňkü tanışyň İşan Aşgabatdan ol oglanyň adynyň geçen nemislemedi. Bir pul oglan, pul ýeriň çagasy, oňa durmuşy bar. Düşdüňmi? Kömek diýip da ýolyp sana berilen, sana da o şatlyga da atelle berýärler. Gürleşilen atelyň içinde boýnuny alýar. Ýöne kepi başga bir ýerleri öwürüp saatlyk pul berenmişiň. Saatlygy başaşak silkeňde bir köpük çykjakmy o haramdan? Maňlaýynda ýazylga men haramlady diýip. Maňlaýynda ýazylgy. O haramdan. Ol diňe ýöne gyýdlary rolik goýup her türlü edip çykar diýsem. Onda oňarar, o gyýdlara bolsaň, ay şatlyk aga, meh plan bereýin, näme bereýin, aýyr şonu. Şeýdip endegeden. Ýöne men düşünem o Türkmenistanyň içinde şunu ýalyk bir şeýlerinde bisbir diýel bolup geçýär. Şunu ýalyk ýol berip şatlygy şeýle derejede goýup adamlary şunu ýalyk bir uruş söwüşüň ölüme erken hereketlerini görüp durup näme üçin size şoňa haýkyş diýen ýok. Ýöne watandaşlar ýoksa şolaram. Diýip bilmeýän bolsaňyz, Allah ýol berse, basym men barjak. Şatlyk bilen bir gowy salamlaşjak. O güjük gözüme jezer edip bilmez. Ýöne şatlyk ýene bir sapar saňa aýdýan. Sen şu matly, Çalewek, X, her kim aktrisleriň içine girip çykdyň. Ýa-ni eski diýenimiň içine girip çykdyň. Beýleklerin her kim ýüregini dünk oturýanlar. Ýöne sen ol Çalewek, X, sen terroristdir. Sen oň bilen ýazyşanlaryň, konuşanlaryň gerek bolsa %100 men sana goýaryn. Haram sen, haram. Özüň pikir edýänsiň, men material aldım, işledim, näme goýýan diýänsiň. Türkmenistanyň men iş bitirdim. Sen şunu bitirdin, başga işlerden bitiren o. Güjük. Kime degmeli, kime degmeli, sen hemme kişini bir ayaktan sürdün ha. Sana da toğunu top diyen olmadı. Gecemi işe kovuladorun gücük. Ýöne men bu ýaşdan soň ýaşyly bolup agdym hapalap bir geçip hereket edip oturmaýyn. Edil ýanymda bolsaň şuma bir gabatlaşan bolsa edilmese başga sen Wadatlarım bolýar geçeli. Sana meňze şo Dursultan ýanyňam güjük. Sene aňyrda watany, ay prezident karşı gidiyenlere, yurda karşı gidiyenlere, halka karşı gidiyenlere men karşı çıkýan ýa-ni sen özüň watan dönügi şonu ýadyňdan çykarmagyn. Şatlyk. Sen watan dönügi. İyyunu diye Araplarım. Sen watan dönügi. Gerek yerine men sana sultnamasy bilen goýaryn. Degmese adamlara degdiň. Degmeli adamlara garada goýup sen dogry diýip habarlaşyp bir saçakdan çörek ýydyň. Senin
sır deryan sırrını satan haramsın sen. Şonu yaptan çıkarma onu. Sır satan haram. Çoğun içine de köp pikir bani girýändir. Ağzını doldurup ol TikTok'ta bir kısanak isteyen adamını koyup isteyen hil gürläniniň bilen o zatlaryň götürüne durup jogap bermelidir. Şo zatlara ýadyndan çykmasyn. Şatlyk şyhy haram vardır. Bir işleşýäniň vardır. Beýlekler aktivist bolup hem kişiň içine girip çykdyňyz, ýazyşdyňyz, pozuşdyňyz, her hili SMS'ler adamlary şeýle garşdyrdyňyz. Onuň dogry göçüm däl. Seniň ýanky ştaýda oturdy, kaçyp gidenler. Şo çalebek ikisem ştaýda, daşda däl. Ýöne bar ýeňizi men siziň beýniňizde uýjak bolan sen aktivist bol, opozisiýa bol, sen çapakçy bol, tapaw diýok. Himmeňizi haş edip bir-biriňize salan şu şatlyk bilen çalebek ikistir. Şonu adamlar ýadyňyzdan çykmasyn. Şonu tanaň diýip men siziň beýniňize goýýar. Ýurduň bärde türkde Tursultan var tanqid etjek bolup ber, içinde o gujuk bulap ber, Türkmenistanyň içinde on tuğunu top diýen ýok. Şuma jaň edýär şu. Eşdilem sesim. Sesim barýarmy? Evet. Evet. Gelýär. Bütün bu ýerleri. Ana şuma adyna yerli ýerinden jaň edu. Ýöne efiriň doň ýa, efiriň doň ýa. Jaň gelýär ýani. Şu Gülşadyň hem şu allyňa düşünem o bilen. Ýöne sanmyr dur ýokurdy. Men moderator esleşdi. Akıllıca otur, uçarsın olmaz. Gülşady. Şuma Gülşady. Böyle gowuja näme sesim barýarmy şuma? Evet. Barýarmy sesim? Sesim barýarmy? mad düşü gelýär şuna. Şuma adyna şol çalabek ikis allygyndan jaň edýär beýlekler bilen. Tanaň adamlar, şuňaly haramlary. Size tanaň diýip aýdýar, şatlyk bilen. Şu çalabek ikis bardyr, bary bir gaýykda oturup, sen arasa bolsaň bütün bir kalýanmysyn. Çalabek ilk maňa diýen şu wagt gaýrat bilen ýaýyna otur, jaň etme. Soň çykar näme diýesiň gelse gel. Men taýyn. Götürüň boku bardyr şu mat ýazyp otur, görýärmi? Şonu ýalak. Sesim barýarmy? Evet. Görýärmi, ýaýyny çykjak bolýar şu materiýerden geçirdim. Ad düşü. Yok, şuma adyna allygyndan Diýýär. Aýagallygyndan jaň edýär. Gülşady oňordyň diýen ýokary alyp. O, tuwlemy. Efire bezek berip dur. Doğrudan mehman adamlar, asaklılar. Yalanlar o buradaydı. Yok arka. Ben sana dedim akıllıca otur dedim. Opşu aýtmaly goýmaly wagtken ýaýyny görýänmi ara göşülüp
Allığından şuma 3 adam 3 yerden jaňa diye 3 temne şol haramlar terörist topori sen Murat o giren fikir bolmaz. etmeýän olardy o aktivist derler sizin içiňize girip sen sözüňi oňa oň sözüni buňa zyňyp beren özleri pul işläp beren haramlardyr. Şoň üçin şol Şemşat diýilen gyz mene sen adyňy aglasymam gelen o. Ýöne ýerini bilmedin, gurlap başlanyndan eýem ýaşula sylaňam bolmady. Sen bir çatlyk bilen işleşip beren o zatlarym soň bildim. Ojağa çağan üstü bilen beýdip pul alyp o pulun sağa çepe ayırmaňyz haramdyr, günädir. O halyk size şo İsa çağajygyň kellesini seretsin, dün şatlyk ýene diýip otyra bu haram, ýene diýip $37.000 gerek diýär. Eşlensiňiz, ýene diýip $37.000. Bolleday diýär, allygyndan urýa da şumat jaňy. Opşym şol ýaly adamlar bärde aýtsaň aýtmana zatken ne bolana göre şu Dur Sultanyň bar tagany bu. Şolum eşitdim de Dur Sultan tagany tugulmy? Sen İstanbul'a bir publişinde olmaçypsyň. Nesi bersin, oň bolupsyň. Şonuň bilen bolubersen. Başga zatlara goşulma, bolmy? Sen amragzat geçeýin. Sen öňdäýädiň o prezidentlik o çayhana gelip oturup gülüp adamlar prezident ölüpdir yalanam bolsa çyn bolsun. Toy etjekmen diýip sen bir arkadaga da degip geçipdiň. Yalanam bolsa çyn bolsun hemen toy etjek. Men sana bir zat diýeýin. Dur Sultan tagany ilim ölümini isleýäninden özüň ýat ýurtlarda gezip börsin. Ýejeň jan sağlygyny isle. Şonu dogry bol. O diriliş diýilen çağın ýaşyňyz şojaga şoglan onuma bara utanaňa ogamy. Näme diýdiň şo çynam bolany seni o taýda zaýalapdyrlar oglanlar, deşipdirler diýip öz aktivistiňe de diýip oturan halka ýetirýän zadyň näme agy? Sen özüň bozuklugyň şeýle görnüp durýan sen ýyzyňa näme üçin adamlar on ýaly hereketlerini edip oturýan ýyzyňa düşmelimişsin. Nur King'den gruppa oý bolup yapıştıranlarını hemme zady ýüzüňize goýdylar, ýene utanman zatlar diýjek bolýar. Gowsy deşiginde otur çykmady. Şo publişinde domaşdyňmy şo taýt bilen bolýar agay. Dogry bol. Oğlan goýberer kiler, bilen berdi. Bolleday da görýärmi? Ýazarlar götürüň boku wadyr ýazýarlar, allygyndan jaň edýärler. Men bilýärler, özüňizden bilýäňiz, Çelebek X, men İstanbulda downy, men awjylar. Hemme tarny midazy kapyma sen bilýän belen. Gel. İslam wagtyň gel bilersin. Ýöne men ýaýyny oturýan. O sarı ýaýra diýip size bolýar, bize bolany. Anan maňa adamlar şu şatlyk şeýhi ýokun. Bir gaýykda işleşýäni ýene ortapar aglat geçýän Çelebek X diňe adamlaryň içine girip beýnini ogurlap öz keşbini ütküdip keşbidi diýdiğim şol rolikleri fake bu bara her dur adam olup girýär. İkisine bir adama şeýle söýýärler, najat edýärler. Akılla kaňdyna da girip ona kömek edip alybilse pul
bolmasa da epetli maglumat alýada oň sesinem ýene şatlygy berýär. Şatlygy berýär, şatlygym alýada goýýar. Ya ýene bir nirden alýar oturan ýerine o güçüge. Oyun verdi, oyunun içinde oyun. O şatlyk diýilýäni aktivistleri yüzüne sirerseňizler. O terörist o gatnaşyp beren, bir maglumat berip beren zatlary. Ýöne şonu näme üçin kontrolny sypdyrdylar? Men haýran Türkmenistanyň içinde her hile edip özüni çiğişip gürläp çıkış edip otýar. Ýoksa da adamlar beýle adamlaryň kelle ondan üýtär, akylly adam kab. Krişe gider. Şo zatlary jenayet bolmaka jenayetin öňüne alyn. İstanbul'un içinde ne doğru göçümler var olsa Allah dönün başıma dik yurda hukuk kavanacak olsa ya hücum edilecek olsa başım urvandır. Biz ölümüz yok. Yani şartlık kalak küçükleri gayret edin kontrollen sıptırman hareketlerine miyirlan. Bolly menki ştaýga çelli. Başga da aýtmaly goýmaly zatlar bar. Bu haramlar görýän jaň etip goýanoklar şuma gürleşip alaýyn netleri nämenli. Adam bollar öýdýär, akyllanlar. Ýöne ýanky diýenim bardyr, akkauntdan her kim girdi. We seni marlandyrlar, aşağı gyýdan barladylar. Gülşadi, Hacı Dur Sultan olsun, Nur Muhammed'in olsun, bar ýene-de. Bir iki aktivisti bir-birine salanam, iki çapakçyny salanam, şu iki haramyň oýunynyr. Näsili açıklama, näme näme gerek. Ta ortun soň aýtarsyňyz. Mert bolalıyın, erkek bolalıyın, doğru bolalıyın adamlar. Bunu alıp küçüklerim kendi ürdürmeliyin. Gerek zatları elimiz yetmese, tutubilmesek dilimiz bilen düşündüreliyin. Şonu Türkmen halkı birege olay ve yanaşık deyip hasap uğrarlar. Açıkladığınız olsa aydın mene. Yani ayna 2000 söz vermekten şu zaten kanalına şiitlik şahiyasında neme var bir gelin ma o yani sen mağarada ya o zanget ölüm hapa söylüyor söylüyor söz ma tam bilemez yazmış ona bilen pa söylüyor da onun şöyle dilekçilik ediyor ölüm ağzam hapa ya götürdü bokun sallanıp dur. O mayıp çağıran ama Allah'tan hiç kimin etivetten geçmiş olsun. Yöne şeydi ağzın kapalap sonra pul dilemeyen sana pul veriyen adamlar samsa o. Yani sen birinin bir zayan kanalına girip bir adamı da kapalayan erbedine şuraya adam bana zannet dedi ya. Edepsiz, terbiyesiz. Sana verilen pullar haram olsun o. Yani bu kadar yani içim doğru gelmedi. Ol bir şemşat diýilen gyza meni kömek bolsun. Şu şatlyk şeýhypyň üstüne men işläp ýörüm. Şu ýalňyş ýerleri barmyşyn. Şu dogrymy? Müslestige geçmeli, fakty bilen goýmaly, aýtmaly, halka ýetirmeli. Ana arada da bir gyjagyş göwreli bolupdyr. Oňa kömek diýip soraýanlar bolýar. Gyzyňa yine de 5 sansına versin neydi, celep deydi, bolya näme deysin o, iyice hakasına söylüp batıyor. O. Ne oluyor onun? Ama gerek keşfetmesini boy verdi. Onu benim sen verem ha. Eline pulat dursun o seni hükümet yani vatandaşlar bloklar dur. Şuna adam men yüzü gözü övüme akladı demek. Şuna adama men arada neme boldu. Bir tanış oğlan Ukrayna'dan haýyş etdi şeýle çağam şeýle maýyp derlänim pul gerek diýdi. Onuň men aktivistlere de neme de ýolladym. Karşı taraf diýerler. Oğlanlar ene ýüzü gözü
Düýni oklady, bir aktivistem oklady. Yalan söz demeýin. Aktivistem için oklan bolly. Ýöne muradagy we ýene başga da bar oklady. Şu çağa pulla. Yani adam tut diýmekde däl. Men sonra bilmeňden adam tutsam bolýam diýip. Tutay problemi däl. Ne muradagy oklady. Başga da oklanlar adam tutmady. We bunu näme diýjek bolýan men? Sen kirli maçy agdyň hapalamakdan öň birinji oku, öwrün, terbiyeli bol. Soň şeýdi birini atda. Yani bu kadar ha men aýtsam. Letahti muz şeytana diye, şeytana ulluğa diye. Araplarım diye, letahti muz Ya da şeytana. Araplarım şeytana ulluğa diye. hapa agdy hapa her kimin owasyny raýonda badyr şoýa gelinler gyýdyr. Yani agdy hapa dara aňaryn bärin görüp gelen ödüne şomy kanlyp yani seňden edepli gurulşdylar adam ezip bolan ha. Seňden tertipli gurulşdylar adam ezip bolan ha. Доброту не принимай за слабость. Yani bilem bilýär. Güýjümi demma. Edepli terbiyeli gurulşdylar adam bilen edepli terbiyeli guruluş. Şunu aýtsak bolmaly. Daha fumin Allah diye, Allah'dan oruk diye, şatlık şeyhi. İştin mi? Daha fumin Allah. Allah'dan oruk. Ağam şu maksat ýaňdan bäri alaýyň diýip dur, alaýyň sözüňiz bölmän diýip garaşdym bolýan. Aýtjak zatlar bar öýtjän. Son meni bir zat aýdy geçeýle gepiňizden böldüm başlaň. O Şemşat gelin hakda gürüňe ötürsiňiz. Onu känem bir ýazgyrmaň sebäbi most psikologiýasy bozuk bolmagy mümkin sebäbi çağas düýün gidip barýan eken doktorlar umyt ýok diýipdir. Her bir eneden bari öz çağasynyň nemesi bilen derdi bilen nemede oturanda öz derdinden beter bolýar we psikologiýasy bozulan bolmagy mümkin. Kändiri ýazgyrmalyň, onu Allahan tam nemede goýupdyr. Bizim üstüne basmalyň. Mena o geçeni can ettim la Elif diýdim o bannoy gyz bar ha. Mardy. Elif men ýedim şahtyn şomatda sen saklaýadың şo jagaş İsa diýilen oglany. Maňa diýdim neme gerek şo taýda pul näle geçdi diýsem ay muradaga men şomat barnysadan özüm geldim. Ay gurlasy gelen nokta hiç sap. Bolýam men gyzyklanyp bu delil gerek ha. Şu haramlygyny doğrudan bir getirip goýýar ýaly orta. Yani ol Şemşat diýilen gyýyl gaty ýalňyşdy. Bu şatlyk bilen bile işleşýäni gatynikdigi, bir gaýykdadygy görnüp duran zada bir. Yani o jagşy İsa da jalka. Galandan özünden görsünler. Binamız serler. Araplar diye Apel. Binamız şatlyk şeyhi sana diýen. Ýa-da sen çağa göwüni ýa-da sen pikir edýänsiň hemme zady dogry göçmedýän men maglumat berdim men häzir bir toparladym üstüne açdym sen şunu açdyň o başga hiç zady açaň o sen berdiň sır derýän syryny berdiň sen ýene bir sapar aýdýan sen bu oglun çenejek çöpüňden ol profesional oglun ol nämetmeli sen bilen gurleşmeli näýli maglumat senden almaly oýnuň deňgelmez bilen göwüni täksin çağa gurleseň magdyň dolduryp gurleýän götü okul an bor oglanlar Tağman oturoluyum. Almanya korksun yere kaçınca yafelik. Arasa ololuyum. Yurdumuz asuda olsun. Halkımız ağzı bir. Esası. Ağzı birlik ağzarlarını kandı bir diye. Doğru ololuyum. Mert ololuyum. Yanlış yürüyenlerim doğru yola getireliyim. Men şu temam şonun kim olundu? Kepi ya beyt business bolmaz bundan. Kul her kime de gerektir. Yani vatanı yurdu orta koyup kepi oleydi bu beyti deyip yok zatları ne on sesip verip ayda oturuna 4 tane kıydımız arası
halal zatları kırazındılar. Vatan dönük edip. Doğru olanlar. Halkta var söyleyeyim. Sağlığın Allah yarın. Amatör.